Allah'tan düşükme derdi hulmoli bir devlet muhafır ile handolib cebir kıldı bedeliler dargado tahta tutuğun leybendedir bedeli oyalar ilbinde amma tırtırlı kıştan Novruz geldi kış oldu yağlar Ağıstan'dan gelin yeller dargado Adama wagtyny edilen gollaw onu açýar hem ösürýär. Nur nerede hiç ýyly gollaw diýilen onu da bir tarapdan, iň erkisi Türkmenistan tarapdan gollaw ýokdy. Onun beýlekler biler, beýlekler onu gollaýar gaýtyp. Şeyler nimeler aýdardylar bu hakda. Belli adamlar. Emma bizde şol gollaw ýokdy. Bolýan bolsa iň erkisi onu bir iň kiçijik atladan bererler barka diýerler. Bolmady şol gollaw. Şu dehilin oğlunun köpüsü şoňerak boldy. Urlanlar näçedine mawtum bilen soňally halk gelsin, soňally oğlum soň. Baş olur ýa-da. Demedik bilen oğlunlar. Endir köýüp kütlerijek gel bolýan ahmyrly, ağırly ahmyrly boldy da. Ya Kurban adamın söyüm meni diýär, söyüm meni bu taýda ýöne söyüm sözünde däl. Şol adamyň mertebesini taklamaly. Adam ne üçin ýaşaýar? Mertebe üçin ýaşaýar. Sen merteben bolmasa sen adam bolmadyň da näme adam? Köçede ýykylyp duran adamlar, mertebesi ýok adamlar, ol bolmady bir dünýede. Adamın esasy manevi öz mertebesi. Mertebe diýen adam nälikini kazanýar. Mertebe kazanýar diňe hoşniyetlik bilen, içiň arassalygy bilen, şu içiňden çykaryp adamlara bir ýagşylyk etmek bilen, dünýäni gülletmek bilen, hoş söz diýmek bilen, ýa bir eferde öretmek bilen, halka, milletine peýdaly geleceğin üçin peýdaly çağırır üçin peýdaly edýänniň bilen ölçenli. Adam kärçiligiň bilen, mertebeň bilen ölçenli adamyň agramany şu. Şoňky söylemeli diýýäniň manevi ýöne şeýle söýmekden däli, ýa-ni esasy düşünüm diýär, men kimden düşünüm. Söyüň meni, yürek söýüp küýseýär. Şeýle bir küýseýär, ýok çaky çeni. Yekece adama yeterlik söýübi bilen bir pursatlyk söýüňsiz meni. Maňa kän zat, uly bir zat gerek däl. Eliňizi yüregiňe goýuňsiz, size söýgü bilen ýüdülenýän günlem sözlerimi kese çekmän söýüňsiz. Söyün meni ähli erkekem durkuy bilen size tarap yollar çekeni, yeki ödüň söyüp ýörseň elmidam, bir azajyk agyr düşşebekeni. Söyün meni, siziň sadyk uluňyz, soňra menden size galar şeýle pay.
men size bakasız serpay ederin, şaların elinden gelmeyecek serpay. Bu sözler koşa yürekten çıkan bir ovada mendiye. Bu koşku nuru halman nezgın sevir dostu kurbanladır eriğin en son koşutu. Bizim sevgili meşhur kompozitorumuz o Nuri. Ol aramızda yok deyip günlü görüyoruz onu. Nuri günlü var bizim aramızda. Nuri yaşatıyor. Nur'un ruhu, Nur'un sadeyi, Nur'un gülür yüzü. Hemmeti ol canlı.